Aý, guýa azjyk aý, astap goý. Ha, diňle indi. Indi hökman bir saragsyny tapyp işe girmeli aý. Näme işlejek? Elinden kötençe çöwürmek gelenok Kadyr akga. Ya halyny aldyk, jaý aldyk, indi iş tapmasa aý, ertir aç ölýäň oý. Iki günden kwartplataň puly gelýär. Eý, durunta Kerim bar ha. E, mundan jaňa daý. Onda tarif ýok. Iyi. Kerim gowumy ýagdaýlar? Hawa. Ay. Jora. Bir çat etmeden ha bolan ay. Uy, şähere geldik ha. Biz ara ey günde ikimiz söwda eden zat diýen bolup. Näme diýýär? Bizde bir gowy söz bar ha. Hawa, o ýerde bakyr bar, baryp görseň takyr bar diýip. Ay şon ýaly boldy ha jora. Ay ýanyňda iş bar bolsa. Ay ikimize bir adamyň puluny töleseň hem bolýar. Boldun da. E, gel aý diýýär. Nire? 11 gündogar, gündogar bazar. Kenwood magazin. Boldy barýas ine. Dawa. Bor jora. Apa. Bor apajygym ha iş tapdy soň aýlaryn bolýa. Ana gül ýaly kamowa. Satlykmy? Aljakka. Aý milyon ýarym diýen ol. Puluň barmy? A, özüň ýaman gowy alyp bar düşündiňmi? Kerim. Oý Kerim. Geläý jora, gel gel men bärde, gel jora. Kerim jan gowumy? Gowumy özüňem? Gündük. Gowy nägele nägele geldiňiz samanca täze ýylam saman geçirdiňiz. Gowy ýaman gowy. Gowmy? Gowy gowy sen nätýäň? Gowy bize mine näme şu ustaçylyk bilen işläp durarys-da. Aý bolýa. Aý muny aý aý gündük senem şo agzyňdan aýyrmadyň şu çigit ýaly. Bir bir Aý Kerimjan ýaňky aýdanym ýaly bizem şähere geldik iş edip bolýan bara. Aýtsana. Ýaňky iş diýen ýaly bir kömek etsene dost. Aý Kadirjan sen-ä bir zat aýdyp bolar. Ýöne şu gündükjan bir zatlar başarýaň. Bä bir maşynaň başyny çykýaň deň. Aý bu maşyna ýaman. Jora men ýaman lübitel maşyna. Eý Kadirjan boljak bolan nämesinden belli diýä. Hawa bu şon ýaly ho. Ýöne kelle gidip gelýä çaýmak diýmeseň. Bela bela ýa iliň çagasy. Bolýa köwelmesene indi iş ýaly dost. Bir eşik zat çalşar ýaly mümkinçilik bolsa gaýrat et dost. Eý jora siziň geljegiňizi bilen ýaly atýan feýsiň eşikler we ussalar üçin ýörite bizde. Baran ikiňizem geýiniň hany soň iş başynda göreris-dä işiňizem. Hawa gaýrat et. Ho bar baryň hany baryň men oňa şeýle şunyň bolaýyn. Aý. Ana dämi hiwesin Kadir akga. Çumklama. Gülüň otar. Ýörün-de. Kerim. Kadir bar turşatdan alyp goýber. Trişotka, trişotka. Tri. Raz, dva, tri. Şotka da şotkadyr da indi. Birini tapdym. Indi ol ikisi nirdeka? A birini tapdym. Indi galan ikisini nirden tapaýyn? Muňa da aýtsaň häzir bara, diýip gygyryp bara ýüregim düşer. Şunlary bereýin a. Jora, birini tapdym a. Bu näme? Trişotka diýdiň, raz, dva, tri, birini tapdym. Äý, sen meni garradarsyň-a, ýöre. Geleniňiň birinji günden. Trişotka diýdiň a dost. Ne dost eý, şuňa-da trişotka diýilýär, şuňa-da trişotka diýilýär how. A men nirden bileýin, o biz bize muňa jyr-jyr açar diýilýär. Äý. Bolýar, men indi alyp bereýin geleniňe görä. Men munam al. Soň iki gezek getirme men indi. Hany Kadirjan bar sen geç-de dynjyňy al. Gündük bar, gowy ýag al. Gowy ýag diýdä. Şundan gowy ýag hiç ýerden tapmaýar. Eý guýgujam al-da guý diýemde guýgun men aşak girjek. Eý bolýa bor. Guý ýagy. Içecek ýolkajyk gyşda üşeýä. Ana daş etdim hakykajyk. Aý Gündükjan senden bir zat çyksa. Kadirjan bar otlap goýber. Öý bu näme? Ya gel guýun ya hakykajyk. Öý Kadirjan otlama otlama. Aý näme boldy? Näme boldy? Merez boldy, merez boldy. Baraý, kündüňem alda, git şu taýdan, başga boksa geç on, bar gidiň o, sizden gowluk gelmez-laý. Egniňizdäki eşigi bir goýup gidiň ýöne. Bar gümüňi çekiň, nirä gitseňiz şoňa gidiň. Eşigi bir bereli-aý, soň köçe gürrüň eder bolup. Aý, Kündükjan gynanma jigim. Bir gapy ýapylsa, bir gapy açylýar, bilýäň-ä. O eşiginden bermediň o. Ýag pul bermedi, şunu alyp gaýtdym. Özüňden aldyň ony. Hawa, kisämden aldym. Girin tek. Barlaýalım. Salam. Şu taýdan akgam şeýdimi? Ay. Ey. Şunda bak. Bir tarapy suratda da bolýar. Menlik dädir aýakgabym munyňda. Bol. Elektrik gomen. Owa, öz muňarýan ha, daş etýän hakkym sen otur. Boldy indi. Näme ýananok ýa? Goňşyň işleýärmi? Oý, durun tek. On ýyl öňňi görjek bolsaň. Oý, nämäň on ýyly durun tek. Ýüz ýyl öňňi görjek bolsaň. Indi ýüz ýyl diýýän. Oý, näme ol? Nämäň on ýyly, nämäň ýüz ýyly? Iý. Sen ölçow, men seni çatamok-a. Haýsy nomerinde tikäre? Duraýyň. Aý Serdar akga näçe şolaň nomeri? 67 10 11 Alo salam aleyküm. Hawa gowy ýagdaýlaňyz? Işýän sagman. Hawa. Aý akgyjygym nemelaý? Garaşyş öýüň eýesi eşidäýmesin. Düýnden bäri elektrik bolup ýörün. Gruppa bolup aldylar-da elektrik ýok-a meni getirdiler. Nemelaý? Elektrige meňzär ýaly gowja eşikleň barmy sende spet odežda bar. Ha, spec odežda. Hawa. Barýan häzir. O, maňa ýüzläp gerekkä jan akgajym bir çiwasa bolýa. Ýüzläp ony bar entek. O Aşgabat energa diýdi. Osaň Gorswet diýdi. Şolara satyp bererin men tanyýan taýdakilerem. Sag bol. Bolýa barýan häzir. Gelendirin kelapa täzeden. Indi eşigimem bar. Çemodanymam täze. Hawa. Aslynda mundan däl eken ol, menden eken. Ha, özüm oňaryp berdi. O Iwana Kuzmina. Ýa men bilýän. Ol dünýäli eşik geýdi. Gowy boldy. Men aýtdym, men indi ne to что konkretno elektrik. Men indi modny elektrik. Aý Myrat akgasylaň hemmesi gerekmi? A munça to näme çek? Ýapyp goýbereli onuň orunly. Muny şpaklowkalalla. Ok garlaýan. Ýok la ýakgajygym. Eşige seretme, eşik diňe gymmat ussaň eşigidir. Indi bara. Gidip barlaýaly. Ýok, şpaklowka edenim oglan. Hä, eşik alan ýadyma düşýär-ä. Ýa men elektrik boljak-da. Bularam bulara podarka. Iň gowusy şpaklowka edeýin. Oglanlar aýtýardylar. Elektrik bir gezek ýalňyşýar diýip. O şansam ulandylar. Boldy, ýalňyşmaga ýagdaý ýok. Nirä goýaýyn Ataş akga muny? Ha? Ay ýapjak otagyň o. Meni bolmasa indiki sapar seni alýar ol. Ýa elektrik bolup. Eý, men hemme şansym ulandym diýýän. Indi saňa bir degaýmasyn ussa ýogasyň. Men näme iş edeýin? Şuny ýaparyn men häzir garaş. Ne twoý uruwin, dorogoý. Özümde ba uruwin, gözüm ba. Lazer ýaly. Nämäni eşigimi? Aý, eşigi men Faýsdan alýan. Fase diýip ýazylýar. 67 10 11 kellämi agyrtmadan ataşaý, goýsana. Näil adamy? Ha, saňa gerek bolmasa maňa da gerek-ä. Ha? Salowmaleýkim. Şuny äkideýinmi? Gapyny döwdüm öýtdän men. O ýüz. O ýüzüne de geçipdir indi bunu nädip goýmaly bolýar bildirtme. Owahoý. Aý, jan jigim, bileşige geçen soň bara şpaklýowkany tekiz çalmakda surat çekip goýýar. Relýef edip berýän diýip, mesele da. Ha, kelapam bir göreýin tek. Kelapa salowmaleýkim. Gowumy ýagdaýlar? Hawa, gowumy özüňizem? Nememi? Hasaplaşaýly. Ýa men bular başlygy da başlyk ýaly görünýärmi? Hawa. Ýa kömekçi men bulara ýöne indi bara hasaplaşsak gowy bolaýjak ýaly. Pul her kim öz iş hakyny soraýar. O jan kilapy gohuň näme? Biz ýaly ussa tapmaýaňyz hiç ýerde. Kelapa bize göwnüňiz ýetenok. Bizde bara 9 açar diýýärler. Özüm uçan bolsak bara. Ýapar. Özüm intek gowy gepleşerin kelapa siz bilen. Eşikden közenemok men. Senem bara bosaň bolupsyň kelapamyň körpejigisi. Et betiňe bar, ýakadan ýapyşma bolýarmy? Burrunda öldürin edil. Aý men özümem bara indi moýka gitjek işlemäne. O işler Добрались до буквы Ж. Пишем мы ее уже. Ýürdi. Maşynyňy otla diýsem, ors dilini okan bolup otyr. Senden ors bolmaýar, kyn bor. Onuň dürtmelimi näme? Näme dürtmeli? Aýam dürter. Dürtmeli. Aýam dürter. Gyz, men saňa şu jorabyň gören ýere oklama diýmedimmi? Sen täzeden ýoýup ýugraýsyň şeýdip-şeýdip. Entek bolban gaplary ýuwaňokmy? Men saňa gaplary ýarym sagada ýuwup goý diýdim. Ýuwaş ol men yrsaramok. Men entek pollary ýuwup bolamok-a. Be. Sen entek pollary bir ýuwup bol, şu taýak seň kelläňde tans oýnar. Hä. Aýlyk geçen gün gijä galasyň gelýär seň-ä. Häzir gel bakaly sen entek. Kakasy. Ow! Bärik gel men bärde. Gel bärik sen. Bärik gel. Gyw. Sypatyň näme gyý? Face spes eşikleri. Hany indi lýuboý oklawyň, lýuboý taýagyň bolsa getir hany ötýämikä göreli. Aýlygam sowuldy. Hä? Dogry daraý walla. Ene hakyky erkek kişiň eşigi şu. Ha sypatyň näme gyý banan ýalak bol. Näme şu jagaş eşigiň menden gorar öýtýäňmi? Bekem gorar. Ne sowalla? Sypatyň gorsun. Gördüň dämi? Face spes eşikleri. Waý waý waý.